Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar, bu sürpriz. Biz bu wagt Daşoz welaýatynyň Saparmurat türkmenbaşy etrawynyň ýalkyn geňeşliginde, ýani has takygy Belarusiýa döwletinde zähmet çekýän türkmen ýigitlerimiz Durdumrat bilen Bayramradyň adyndan mehriban kıwlasyny, idi dädesini Ýagmyr agany 70 ýaşynyň dolmagy bilen utlap barýas we şol bagtly pursatlary Ceyhun Production YouTube kanalyna Merdan Balbaşyp TikTok sahypamyzda size höderleýär. Mehriban tomoşaşlar, Ýagmyr agaň döwletli ozana geldik. Häzir altyjaklar ýardam berýär, sowgatlar goşurarys. Ceyhun Production dowam Salamu alaykum hemmäňize. Ýagmyr aga salamu alaykum. Uzak ýaşa. Daşary ýurtdaky ogullaryň adyndan, Durdumradyň adyndan, Bayramradyň adyndan siziň dogran günüňizde sowgat. Ilki bilen gutlaýas. O nesip bolsa 80 ýaşyňyzda, 90 ýaşyňyzda, 100 ýaşyňyzda şeýit oturmak nesip etsin. Şu arzuwlara goşulmak isleýärler bir ýaşarpsyn onda. Ýagmyr aga hemmeleri begenýär. Bir sowgatlary iyi veren mehriban ogullaryňa bir ata ýüreginden alkyş aýtsa. Aronna sowgatlaryňy kabul etdik Hudaýym. Hemmäňe uzak ýaş bersin. Görjüňiz gowy bolsun, asmanyň arasy bolsun. Saglyk bolsun, agdyrlyk bolsun. Görüňiz ýaşyny bersin hemmäňe. Däde ýaşyňyz diýin bolsun, görüňiz ýaşyny bersin. Hemmäňe agdyrlygyny bersin, dastaky dogalamam janda bolsun, şolaga mardawlar hasyl bolsun. Iň pesgileriňiz şunýalyk bolsun, gatnaşyk doktormadyn. Däde hemişe şunýalyk goýna tatsaklaň ýazykly bolsun. Ýagmyr ýaşyňyz diýin bolsun, Hudaýym görüňiz ýaşyny bersin. Iň pesgileriň şunýalyk bolsun, hemişe toýda garaşyk nime görşeýli. Toýardan zaten daştaky ýakynaky oglularyň hemmesiniň yrsalyny bersin. Aldagon ýaşymy diýim bolsun, taçam toýýardan, ýurdumyz parahat bolsun. Daştaky oglumyz sagaman işläp geçsin, ýurdu garşalsyn. Dogançyklam hemmäňiz doganmyz Ýagmyryň ýaşyna ýetin, ýene 150 ýaşaň. Ýenek ýyllarda da hemme doganlar bolup şular ýaly birigip agdyrçylykda doglaňy melläýliň. Saçaňa da bereket bersin hemmäňiň. Ýaşyňyz okgumdaň. Ýene şunýaly 2 gerek 3 gerek şunýaly ýaşaýyn. Çağalaň aklyň. Aklyň ýaşy. Ya gezläp otuýar aýdyp. Aklyň görýän mutaýlar hädini görýän. Ýaşyňyz okgum. Däde ýaşyňyz diýin bolsun, saçaň bereket artsyn. Çağalaryň, agtyklaryň, gelleriň bagtyna gonyp ýaşamak kulpillere nesip etsin. Ýaşyňyz diýin bolsun. Ýaşy diýin bolsun täzeden. Diňe elmedama uzak ýaşa görüňiz ýaşy bersin. Hasalyk sağlat bolsun agadan. Ýaşyňyz diýin bolsun daýym. Görjüň gowy bolsun. Elmedama şunýa saçaklar. Elmedama şuly ýalyp durabersin. Iň pesgilimi şuly ýaly bolsun. Agtyjaklaryň bilen gülüp oýnap sagaman oturmak nesip etsin. Elmedama şuly diňe toýdyk geleli. Alday ýaşyňyz diýin bolsun, görüňiz ýaşyny bersin. Bala çağına atyklaň gonyp ýaşamak nesip etsin. Kaka uzak ýaşa görüňiz ýaşyny bersin. Kaka ýaşy diýin bolsun, görüňiz ýaşyny bersin. Kaka uzak ýaşa görüňiz ýaşyny bersin. Baba ýaşy uzak bolsun. Ali Ýagmyr dada ýaşyňyz diýin bolsun. Hudaýym uzak ýaşa. Awur hasan bereket artsyn, yrskal döwlet bereket berdin. O agtyklaňa hemme on ýaşamak nesip etsin.
Turkinji.com. Sensin can kakım öyüm diregi, öğrettin filamağı biregi. Ulu hormat bilen maşgala bolup kutlaya senin doğulan gününi. Sensin can kakım öyüm diregi, öğrettin filamağı biregi. Ulu hormat bilen maşgala bolup kutlaya senin doğulan gününi. Uzak yaş dileyen kakım can sana dileyen yetmeğin arzularına ilmeden aramıza bulmağına Birbirinin bağlı yaşamağına Uzak yaş dileyen kakım can sana dileyen yetmeğin arzularına ilmeden aramıza bulmağına Birbirinin bağlı yaşamağına Geceni günnüde vurup yine zahmet edyen kakın bizi çündüne Gevemeyeceğim canım yüzün yılgırdı arzu edyen yaşamağınız yine Uzak yaş dileyen kakın can sana dileyen yetmeğin arzularına ilmeden aramıza bulmağına Birbirinin bağlı yaşamağına Uzak yaş dileyen kakım can sana dileyen yetmeğin arzularına ilmeden aramıza bulmağına Birbirinin bağlı yaşamağına Uzak yaş dileyen kakım can sana dileyen yetmeğin arzularına ilmeden aramıza bulmağına Birbirinin bağlı yaşamağına La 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 la